Assalamu alaykum mehriban dinleyiciler. Şu üçünü halife bilen merdan dönmedin aydın aydıp berýär. Sağ ol. Yüreğimde adyň bilen oduň alýady her. Söýen yarım ahlarım ay jerenim nerdesin? Vah vah. Men neyleyim ilki süýüm bollu pulun gurbany. Söýen yarım ahlarım ay jerenim nerdesin? Sağ ol bırakkan. Men neyleyim başka süýüm bollu pulun gurbany. Söýen yarım ahlarım ay jeren nerdesin? An halife seni bir kuplet. Karı ulleşi yarım nema boldu gurgudu. Seni söyüp yanım ajerenim neredesin? Ay jerenim ay nerdesin? Vah. Ай, Назарita gelecek. Это внимание. Ой, спасибо. Как мило. Ой, ладно, ой, как мило. Это твоей сестре жаль, ее нет мне. Девочка, много нет. Это с день влюблённых. Вай, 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 спасибо, Назарita. Почему ты опоздала? А? Почему? Мужики, берите пример с Лиз. Спасибо. Да, спасибо. У меня тоже есть. Не думаю, что нам всем подарили. А вам всем подарили? Спасибо. Не за что. Yanlış şehir varadım, bu yanlışlar dünyada o ya da o ya da o. Bakımızda show harekete devam dostlar. Salam mehribanlar, salam dostlar, doğanlar. Men dostlar barada täraýyny çykardım, hakyky dostlar barada. Ýa awjyjy gaşatda dur. Haratana paýlaşyň. Ýakyn günlerde de klibine garaşyň. Sag bolun. Bu hava juda bağır. Karasın gelya evirim seni. Öwüsýän şema çağır ýar gibi. Duşuşmağa ikimedi. Yaşarlı bir yok dime. Duşsum sayanım sana medine. Aşığın yüzlen ya sana. Diledi ömrüme seni nesibe.